18-nji iýulda Liwap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherinde Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri köçelerdäki öýsiz itleri gynap wagşylarça öldürdüler. Bu pursatlary görkezýän videolar Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowuşdy. Haýwanlary gorap çykyş edýän yerli aktivistleriň we ýaşaýjylaryň düşüren videolarynda Jemaat hojalygy müdirliginiň mämişe reňkdäki uly ulagynda gelen işgärleriň agyr taýaklar bilen itleriň kellesine gymyldamagyny besedip jany çykýança urýandygyny görse bolýar. Videoların birinde Jemaat hojalygy müdirliginiň işgäriniň ozal urulup ýenjilen 2 iti galdyryp 97-36 LBD döwlet belgili ulaga tarap alyp gidende olaryň biriniň heniz janynyň çykmandygyny we çyňsaýandygyny eşitse hemde görse bolýar. Işgär iti ulagyň goloýuny eltende beýleki bir işgär agyr taýak bilen onuň kellesine birnäçe gezek täk gymyldamagyny besedýänçä urýar. It çyňsamagyny besedip jany çykandan soň işgärler beýleki itleri edişleri ýaly ony hem mämişe reňkdäki ulagyň arkasyna oklaýarlar. Yerli häkimetler bu çäreleri Türkmenabadyň etrapçalaryndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň töwereginde köpçülikleýin häsiýetde amal etdiler. Öldürilen janawerleriň maslykları köçelerde ençeme minutlap, käte saгаtlap ýatdy. Itleriň gynalyp wagşylarça öldürilmegi yerli ýaşaýjylaryň şol sanda çağalaryň gözüniň öňünde amal edildi. Häkimetleriň bu çäreleri käbir ýaşaýjylaryň arasynda gahar gazap döretdi. Wakany video düşüren ýaşaýjy öz gynanjyny we gahar gazabyny paýyş sözler bilen beýan edip Hudaýdan olaryň edýän etmişler üçin cezalandyrylmagyny diledi. Это они при детях показывают, представляете? Это я президенту отправлю, что при детях дети это видят. Это дети видят. Men bu videonu prezidenta iýererin. Muny çağalar görýär. Bu çağalaryň gözüniň öňünde amal edilýär. Seredin kamera tarap seredin diýip videoda ýaşaýjy Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärlerine ýüzlenýär. Şeýle-de ol işgärler tarapyndan urulup ýenjilenden soňra halta salynan pişigi we iti çykaryp itin kellesine urulan bolmagynyň ähtimaldygyny, sebäbi onuň sagat däldigini gurrun berýär. Собака уже неадекватная, я ее вытащила с бесплавным. Adatlyň häkimetleriň alyp barýan bu çäreler barada Liwap vilayat Türkmenabad şäher häkimliklerinden we olaryň Jemaat hojalygy müdirliklerinden kommentariýa almak synanşyklary netijesiz boldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň häkimetleri köçelerdäki itleri we pişikleri rehimsizlik bilen duzak gurmak, zäherlemek hemde taýaklamak arkaly ýok etmek çärelerini güýçlendirdiler. Häkimetler goşadyrnak içinde wagşylarça amal edýän bu çärelerine mundan 10 ýyl ozal girişdiler. Ýöne bu çäre 2016-njy ýyldan bäri hasta güýçlendi. Häkimetler iýdegsiz itler bilen bir hatarda öý haýwanlaryny hem nyşana alýarlar. Haýwanlary alyp gaçmak we öýlerden zor bilen çykarmak ýaly ýagdaýlar ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Häkimetler bu işlere Jemaat hojalygy müdirliginiň yerli häkimlikleriň işgärleri bilen bir hatarda käte adaty raýatlary we çağalary hem çekýärler. Olar pul we beýleki peşkeşler bilen höwüslendirilýär. Munyň bilen bir wagtda häkimetler haýwanlary goraýan raýatlary we aktivistlere basyş edýärler. Beýleki tarapdan bu çäreleri boyun almayan Türkmen häkimetleri alabay itleriniň kultuny güýçlendirýärler. Geçmişde prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen alabay itleriniň halkara birleşigi atly guramanyň prezidenti bolupdy. Ýurtda hormatly itşinas we at gazanan itşinas atlary şeýle hem ýylyň edermen alabay medaly döredildi. Türkmen alabay itleriniň bayramy esaslandyryldy.